Şu gün Türkmen owan gatnaşyklarynyň taryhyny altyn harplar bilen ýazylar. Arkadagy serdarymyzyň ýolbaşçylygyna, gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen. Doğumlarımıza, komşularımıza, bizden bilerekde bir taslamalar amala aşırmağa gatnaşanyklar üçin şeýakly minnetdarlyk bildir ýa. Şuňur hormatlanýan prezidentimiz, siz gahrman arkadamyzyň döwletli başlangyçlaryny dowam edip, dostlukly Owganistan bilen hoşniyetli gatnaşyk ösdürmäne möhüm ähmiýet berýärsiňiz. Akbata berýän. Türkmenistanyň jenayetkarlary Owganistanyň Taliban topary bilen Türkmenistan-Owganistan demirýol gurulşyny ýola goýmak. Türkmenistan-Owganistan Pakistan elektrik liniýalarynyň taslamalaryny durmuşa geçirmek barada şertnama baglaşdylar. Hemde tapi Türkmenistan-Owganistan Pakistan-Hindistan gaz geçirjisiniň Owgan böleginiň gurulşyna başladylar. Awgust aýynda ýol başçysy Reşit Meredowdan düzülen Türkmenistanyň jenayetkar hökümetiniň wekiliyetleri Türkmenistan-Owganistan serhetine var, Taliban topary bilen serhet ýakadak Turgundy Hırat demir ýolunyň gurulşy we Nural Jihad post stansiýasynyň işe girdilmegi, hemde tapi gaz geçirjisi taslamasynyň durmuşa geçirilmegi barada pikir alışdylar. Şeýle-de Taliban topary Türkmenistan tarapyndan tapi gaz geçirjisi taslamasynyň Owgan böleginiň gurulşyna başlamagy taýýardygynyň habaryny aldylar. Şondan soň Owganistanyň Taliban toparynyň wekiliyetleri Türkmenistana var, tapi gaz geçirjisi taslamasynyň Owgan böleginiň açylmagyna iki taraplyň ykdysady gatnaşyklar ösdürmek üçin hökümetara komitet döretmek, energetika taslamalaryny durmuşa geçirmek, Turgundy Hırat demir ýolunyň gurulşyna çaltaşdyrmak barada iki taraplyň şertnamalary baglaşdylar. Şonlukda 12 sentýabrda Türkmenistanyň Serhedabad şäherinde Türkmenistan-Owganistan Pakistan-Hindistan gaz geçirjisi taslamasyny durmuşa geçirmek üçin Owgan böleginiň gurulşynyň açylşy boldy. Bu açylışda Owganistanyň Taliban toparynyň wekiliyetlerini Türkmen tarapyndan Ulyberdi Muhammedow garşylady. Taslamanyň Owgan böleginiň uzunlygy 821 km, jemi uzunlygy 1821 km, turwanyň diametri 56 dюйм, hyzmaty 30-50 ýyl. Türkmenistan tarapyndan Owganistanyň üstü bilen Pakistana we Hindistana ýyllyk 33 milliard kub metr türkmen gazyny daşamagyny üpçinedir. Bu gaz geçirjisi taslama Talibany ýyllyk 400 milyon Amerikan dollar möçberinde esasy girdeçi çeşmesi bolup hyzmat eder. Bu statistik maglumatlar barada häzirki güneçeniň Türkmenistanyň jenayetkar hökümeti tarapyndan türkmen halkyna açyk bilgi berilmeýär. Şol günkü tebii gaz geçirjisi taslamanyň başlanmagy Türkmenistan bilen Owganistanyň Taliban toparynyň arasynda başga-da birnäçe möhüm we zerur infrastruktura başlangyçlar başlanandygyny Türkmenistan tarapynyň jenayetkarlary habar berdi. Olar eksport mümkinçiliklerini putolandyrmak, Serhedabad Hırat arasynda fiber optik aragatnaşyk ulgamyny ýola goýmak, Serhedabad Turgundy awtowulu ýolunda 117 metrlik demir ýol köprüsiniň Türkmen-Owgan serhedinde gurulşyna başlamak, elektrik liniýalaryny görmek boýunça has uly taslamanyň bir bölegi bolup hyzmat etjek Owganistanyň Hırat welaýetinde ýerleşen Nural Jihad elektrik stansiýasynyň işe girdilmegi, gurulşyň ähli çykdaşylaryny Türkmenistan tarapyndan garşylanmak maksady bilen alalaşyk gazanyldy. Ulyberdi Muhammedowyň sözlerine görä bu taslamalaryň ählisi 12 000 adamlyk iş ýerlerini döreder we Owganistanyň Taliban toparynyň ýyllyk girdejisi 1 milliard Amerikan dollaryna ýetip biler. Dünya döwletleri tarapyndan resmi taýdan kabul edilmedik Owganistanyň Taliban topary bilen iki ýurduň arasyndaky dost doganlyk gatnaşyklarymyzy bundan beýlekde güýçlendirýär diýilen ýalan propagandalaryň arkasynda gizlenip, Türkmenistanyň jenayetkarlarynyň Taliban topary bilen resmi taýdan hyzmatdaşlyk etmekleriniň arkasyndaky oýnalýan syýasy oýunlar diýinden başgaça. Bir näçe ýyllap urşuň dowam edip duran döwleti bolan Owganistanyň topraklaryndan beýleki döwletlere tebii gazyň geçirilmegi häzirki wagtda bu sebitde dörep biljek uly bir howpyň başlangyjy. Türkmen gazynyň Owganistanyň üstü bilen Pakistan we Hindistana satylmagynyň arkasyndaky esasy oýunçylaryň biri Russiýa Federasiýasy bolup durýar. Russiýa Hindistan bilen syýasy, ykdysady we sowda gatnaşyklaryny ýakyn tutmak üçin Türkmen tebii gazynyň Hindistana we Pakistana satylmagynda esasy eýeleriniň birisi bolup hyzmat edýär.
Şeýlelikde ýokarda beýlläp geçişimize göre bu proýektleriň arka planynda Russiýa Federasiýasynyň bähwidi bolmaly. Russiýa basbalçylykly Rus-Ukraina uruşuny başladandan bäri Kremlin maliýe serişdi etmelçiligini çekip başlady we gol astyndaky koloniýalardan diri pulslerini artdyrdy. Bu koloniýalaryň esaslarynyň birisi hem Türkmenistan. Şeýlelikde Türkmenistan Russiýanyň söwüşi üçin pul aklama proýektlerini durmuşa girizdi diýip bilermenler öz pikirlerini aýdýarlar. Anam o zattan